Şuun 2022 yılın 3. iyun hepdäniň anlagy. Hoş geldiňiz bizim kanalymyza. Kanalymyza ýazylmany we şu videonyň aşagyna öz kommentariýaryňy ýazmany ýadyňyzdan çykarmaň. Hormatly watandaşlar, şuňky temaň ady Türkmenistanyň gelen habarlar we Parijdaky protest. Türkmenistanda gelen habarlar başlamakdan gelin men size Parijdaky protest barada görüň bereyim. Biz ine bir topar bolup, ýani Gazakstanyň wekilleri, Türkmenistanyň wekilleri we beýleki Orta Aziýa döwletleriň wekilleri bolup, ine prefekturadan, Parijiň prefekturasyndan ruhsat aldyk. Ben özüm arda ýazdym, 24 sagatyň içinde ruhsatyny aldym. Şol ýerde 5'ine Gazakstanyň pasportlatynyň öňünde ine sagat 10'un 10 keçeli we birinji gün 6'syna Türkmenistanyň pasportlatynyň öňünde sagat 10'un 10 keçeli protest geçirmäne bize ruhsat berildi. Men size gelin şu dokumentleri okudaýyn. Sebäbi men Fransada birinji edýän protesti, ýöne şu protestler Fransada, Ýewropada bir ýyllar biz 20 protestler edýäs. Brüsselde, Strasburgda, Jenewada, ýani Parijde, köp ýerlerde eder dururuz. Ine Türkmeniň raýatlar az bolan beýleki döwletiň raýatlary bize kömek eder. Bizim orada kömek eder, biz protestler eder. Ýoş-ýoşdan men Türkmenler ýygnajak bolan Ýewropada protestler geçirmäň. Ine ünseriň watandaşlar ine Parijiň prefekturasy bolana gubernator ýaly bir zat bolýar, hekim ýaly bir zat bolýar. Ine şu bize ruhsat berdi. Şu ruhsatyny ünseriň ine şu ýerde wagt berilenýär we näçede nire haýsy köçede hemme zatlar berilýär. Bu Gazakistan boýunça we ine Türkmenistan boýunça da ine şu ýaly ýürüýte karar çykarylýar. Şuňa arrêt numéro portant interdiction d'une lieu de manifestation déclaré à Paris pour le dimanche 5-nji gün. Bu 5'ine diýmek Türkmenistandan ine şu bolýar. Türkmenistandan ine şu 6-njy iyun Parijde şu ýerde de ýazyly Türkmenistanyň pasportlatynyň öňünde diýip ýazyly. Ine men adymy belirli, men şu ýerde atwesni. Ine şu ýaly ruhsatlar alındy 24 sagatyň içinde. Biz şu ýaly aksiýalary Ýewropada geçirýärdiz. Şoň üçin biz inni başladyk. Ýewropada halkara urmalar bilen Ýewropada hakyky görüşmede inni başladyk. Bu näme çykýar bu protestler Ýewropada? Ýewropada biz esasy Türkmen pasportlatynyň öňünde bütün dünýä frans diline biz pasportlar boýunça maskaraçylyk düşündürýär we ýollar ýapylanyň üçin maskaraçylyk düşündürýär. Şul iksan ataoğluň narkoman diktatorlygyny bütün dünýä ýarar. Ondan başga da bizim aýalylarymyň kimsi diýenini biz görkezerse bütün dünýä aýalar gurumlary ýüzüne. Türkmenistana batışlar etmeli. Biz Türkmenistana ulu bir dünýä projektoryny urulturup şular garankyda sizin haklarınız bozmadı yani. Şu garankyda size karşı görüşmedi yani. Ol Murgatdaky kiçik etrapdaky kiçik bir daýhan birleşigindäki bir polisiýski ýa-da bir emhemişgäri şu ýerdäki daýhandan gorkarýar eder. Sebäbi derrew şu daýhana bir zat diýse, şonu orta çykyp, bäde hemmerde ýazyşdyryp, gurbanlyğa batyş edip, şonuň kanun bozýanlygyny görýär. Şoň üçin şu zatlar edilýär. O Türkmen diline bolmaz, ol ýani eger Fransada bolsa fransuz diline, eger Belgiýada bolsa Belgiýa diline we her döwletiň öz diline bolar. Esasy maksat bütün dünýä gurumalarynyň ünsüni çekmek, bütün dünýä ýolbaşçylarynyň ünsüni çekmek, Türkmenistandaky bolup geçýän kanunlaryň gödök boluşy. Şu iksan narkoman bir özüne gahrman arkadan diýip atlandyrýan kirzap maşennik Gurbanoğlu beýlekden bu torun narkoman onun oğlu Serdar Bezmane. Ne biz şolary beýan ederiz. Şular Türkmenistan'ı zahvat ettiler. Türkmen halkyny daşynda 1,5 milyon halky saklap durlar, ýene ýokarda ýazylydyr we
pasportdan çalışman, nelegal ýagdaýda saklap duruşyr, batyş etmek üçin, gorkuzmak üçin. Ine şu zatları biz düşündürüz. Birinji gün menne ýani hökümet bilen duşmama, olar öýler berdi, öýler gurlaşyk bolýan. Men şo ýerde baryp hem dokumentler beren, hem jikme-jik düşünürüm. Ine Parij boýunça men size öz dakladym etdim. Ine gelin Türkmenistana gelen habarlara teğet geçelim. Bir minut. Men habarlar köp bolan soň men size käbilerini okap bermek bolýan. Ferdim, hormatly watandaşlar, Türkmenistana maglumatlar bardy. Daşar ýurtdan. Stambul aeroportuna konsulun işleri ayal maşgalary kemsitdi. Onun videosy götürdiler. Şo ýerde paş sözler aýtdy. Ol bir diplomatyň Türkmenistanyň ýüzü bolýan diplomat, şöyle konsul bolýan, konsul işgäri bolýan ýa-da pasportsan konsulun işgäri bolýan. Ol Türkmenistanyň daşyndaky ýüzü bolýan. Şo daşyndaky ýüzü paýyş sözler aýdyp, halka ılaýtada aýal gyýlary, ılaýtada daýdalary, eneleri paýyş sözler aýdyp, ýani halka paýyş sözler aýdyp, öz diplomatik ýüzüni hakyky görkezdi. Ine bu bolsa Raşid Merelow'un esas ulasy. Näçi diplomatik tarapdan gömük, bitertip, bisogot, gödök adamlary konsulluk edip işgär alýa, Raşid Merelow olardan para alýa we olara para aldyryp öz pasportny biznesini dowam edýär. Ine derdim, men unu soraýyn. Hani Gurbanyguly diýilýän bir arkada, hani kezzap, moşennik, gahrman arkada. Näçip şuraya pasport meselesi, Raşid Merelow'un biznesi gidip durka, şunun arkasyna egerde bilmeýän bolsa, egerde olar ýa milli lider bolýan bolsa, egerde olar ýaly kezzap, moşennik däl, hakyky gahrman arkada bolýan bolsa, näçip derden okşamak? Näçip bir diplomat Türkmenistanyň ýüzüni bütün dünýä mastar edýär? Paýyşlar aýdyp. Näçip şolar ýalardan Türkmenistanyň konsullugyny işläp bütün dünýä öz ýani gödökligini, bitertipligini, medeniýetsizligini, özüniň hakyky guturan adam, guturun para çykyp bunda görkezdi. Maskarçylyk dälmi? Onsoň kim Türkmenistany maskar edýär? Men ýani demokratik opozisiýanyň lideri şu zatlary beýan edýärmi ýa şo ýerdäki bir kezzap adamlardan $3,500 alyp pasportlar düzedýän adam ve halkymyza söwüp beren paýyşlar aeroportda konsul hökmünde söwüp beren adam şo näme şoňa ady? Ýadyma düşenok. Şol iksan oğlum. Şolar bolýan ýa men şonu beýan edýän bolýan. Kim Türkmenistan maksar edýär? Kim hormatly, gahrman, kezzap, moşennik arkadagy maksar edýär? Ine şolar maksar edýär. Biz maksar edýänok. Biz diňe ýani şular Türkmenistan taryhyna atpiçat ýa-da eriz goýýarlar. Biz şonu ýöne beýan edýär. Gelin Türkmenistanyň hökümetiň şuňa näme ýetirdiňini diýelim. Gurbanyň şol videolary görüp gorkdy. Derrew howpsuzlyk keňeşine geçirip, ýani gulluklara ýani karar görkezme berdi. Siz halk bilen ýokary derejede mülakatly gürleşmeli diýip tapşyryk berdi. Şu ýaly konsullary iş bolan ýani olar hökman suratda cenaýe çekmeli görkezme berdi. Sebäbi Türkmenistanyň baran adamlar gün aýdyp otyr şonu. Polisiýa garşan ýa-da prokuratura garşan ýa gün aýdyp otyr şuraya. Bir de hükümet düşman boldy bir de konsullar bir de paýyşlar paramlan ýa bir de näme halka düşman ýa bir näme halk näme ýa-ni näme hükümet gurbany bolan bir de karşı düşmanmy ýa siz faşist bolmagymy diýip polisiýa aýdýar. Polisiýalar elbetde ýokary ýetirýär. Derrew maglumatlar ýetdi. Ine şuraya zatlar bolup geçýär. Türkmenistanyň içinde ve daşynda. Men bizim vatandaşlarymyza haýyş edýär. Haçanla men şu videony gördüm. Haçanla şuraya zat edilenler derrew arda ýagynda Erdogana
Daşy işler ministrine uğradın. Ine Türkmenistan'ın konsulu bize paýşerler aýdyp para alıp bizi hasap eden o. Ine şuryaly öldün artbalyalar diýip ardaýaryň. Polisiýasyna, Daşy işler ministrine Erdogana. Hökümet uğratdy. Ardaýaryňda şöyle 3 bol çekip ýiberin. Şol gelneje kime diýilen bolsa gaharna olan paýşerler aýdan gelneje. Siz günäkär däl, gün ardaýalyp ýiberin. Erdogan soňky edep duýdurdy. Daşary işler ministri Turkiýanyň soňky edep duýdurdy. Türkmenistana hat geldi. Egerde ýene bir gerek. Bize arda elaýse, şol general konsulsiýa Ankarada pasolstwo hemmetini deport edip, ýani nemelerini durup, diplomatik ýagdaýlaryny durup deport edýär diýip aýdyldy. Ine sizin ardalaryňy şol adamlara kelletine dubinka bilen urdu bolýar. Indiki sizi görende ılgap, salyhatly, mylaýym ulaşýar. Şoň üçin men her gerek diýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň işlemegi diňe halka bagly. Ne prokuror, ne Haramoly, ne Haramolyň ogly Neşekeş Narkuşa Serdar. Hiç kime baglylar, size bagly. Arda ýazyp, haklaryny alyp dursaňyz, ynanyň konstitusiýasyny işler. Ynanyň hemme ýerde paralar ýatyrlar, gorkarlar. Onun daşynda biz bütün dünýä beýan edip durýar. Bu zatlary günden güne gepleşikde, hatlar bilen we protestlarda. Şoň üçin hemme tarapdan biz şuraya gelmedek, şurary biz wara şulara maý berip, şular ýanky hökümet, bular näme ho, bu jogapkärçilikli adamlar diýip ynanyp, bizim durmuşymyza ynanyp, Türkmenistana ynanyp, şuraya iksan narkoman zahvat edip, özüniň ýanyna özü ýaly bu toron narkoman neşekeşleri biýiketpe, medeniýetsiz, diňe sögüp ýören, gödük, hiç tat bilmeyen bir sowat adama ýygyna ine hökümet edip bizi goýun ýaly bakýar. Goýun ýaly seredýär. Ine şu zatlar durmagy üçin her ýan öz ardalaryny, nägilini, öz haklaryny alyp durmaly. Men ýürüýte gepleşik etmekçi ýetişem okşugunda raýat batyrlyk hakynda, grajdan batyrlyk hakynda näme raýat batyrlygy, grajdan batyrlygy nämedir? Näçe bize gerek? Näçe biz bizde şo ýok? Näçe bizde harby batyrlyk bar, sport batyrlyk bar, erkek batyrlyk bar, aýal batyrlyk bar? Ýöne öz haklaryny almaly bolanlar, raýat batyrlygyny görkezmeli bolanlar. Grajdan batyrlygyny görkezmeli bolanlar, biz gorkak, bizde o duýgu ýok, bizde ol ýanky häsiýet ýok. Ine şu arada men ýürüte gepleşikleri ederim we bir näçe ýylyda gepleşikler geçip size jitmejik düşünýär. Ýa bize şo bolmasa biz öňe giderik. Beýleki döwletlerde baş bolýar. Men düýün Göktepeli oglundan 3 ýyl ulaşdym. Bir golja oglan şoňa gürleşimde o görgülaýa Murada men millerime iýden pir alyp gidýän ýanky zat ekeýin, otaýyn, haşalotlaryny aýraýyn. Ýöne günne bir 20 ýerden maňa jaň gelýär. Men ılgap işlemeli bolýan. Bir ýeriň maşyny gormaly, bir ýeriň guruluşyny etmeli, bir ýerine kerpiç etmeli, bir ýeriň marordan satmaly, bir ýeriň magzyna ýük düşürmeli. Ýene orada gul boldum diýe. Men oňa diýdim, sen gulýan, sen pajarny. Erki ýerden turup, nirde işlejeň belli ýok, bellisi ýok. Näme etjeň bellisi ýok. Nämeden giýleji getirjeň bellisi ýok. Giýleji gelermi, gelmezmi, oňa bellisi ýok. O zaman men öz durmuşymy beýan edip düşündirdim. Diýje bolsa. Ine bizde Fransada 35 saat işlenýär. 35 saatda 2500 euro aýlyk alınýar. Şoň 1850 euro boly nalog gidýär. Pensiýa diýdi, sosial diýdi, beýleki minimum 1500 euro ýerine berýär. Ola minimalmy. Käýler 3 alýar, 4 alýar. Ine men işgärden 5, 6, 7 alýarlar. Обычный охранник. Ine men şonu düşündürdüm. Men diýdim 35 saat işleýär. Ananyň ine şu men sport etdim, trenirovka etdim, turmuş geçirdim. Politika diýen akşamlaryna, günlük işleýän beýlekler ýaly 35 saat.
Bäde de adamlar 30 ýaşdagy işleýär. Hepdeňde 30 ýaşdaky ünsürüm. Siz ýaly günne 10 saat işläp 70-80 saat işlenok, 100 saat işlenok ol 2 hisse bolýar. Sizin işleýän ýarty wagtyňyz bir işläp bize aýlyk berýär. Ine men gyzlarym okulda okapýar. Men şolara ne pul berýän? Olaň aýlyk nimeler hökümet berýär, okuluny töleýär, jaýlaryny töleýär, kompýuter berýär. Hemme men şolara hiç sal etmelär. Men şu bir zat maňa bolsa da günni görülýär, ömrü ötünçe olaň çağları ýene günni görülýär. Ine şu ýa sistema urman. Şu sistemada her kim arqyn hökümet tarapyndan ilgili ýani kömek edilip üstürilýär. Şonuň üçin menne problema ýok. Giýje uny pul gazanmaly, näçe çağıra goýmalmış. Bizde näme türkmen ýaşaş näme? 20 ýaş boldy, öýlentirip birini baglaýarlar. Erini baglaýarlar. Çağı edinýän 20 ýaş, 30 ýaşda. Onsoň ömür gutoýar. Diňe çağıryň östürmek, ulotmak, institutda salmak, pul bermek, eýle bermek. Bäýerde institutda girmek bez egzamin, egzamin ýok. Dokument berdim, içinde ýöne birinji kurs okap sen geçermi, geçmermi egzamin var. Erbet okasaň geçmedin, ikinji ýylyna gidersiň, üçünji ýylyna gidersiň. Şo birinji kursda okasaň geçersiň. Boldy. Bäýerde ol bizim häzir Türkmenistanda bolýan zatlarymyz olar 100 ýylyna etdiler. İşläp, umup berip, bu sistema oldular. Şonuň üçin bäýerde 30 ýaşdaky işleýän, wagtyň bolýan, maşgalaň bilen kino derýär. Men maşgalam bilen kino bolýan, teatr edýän, aýlanýan, çağlarym bilen wagt geçirýän, türgünleşip geçýän, politika edýän, akşamda dostlar bilen gidip ýani bir ýerde oturýar, gürleşýär. Hemme zada wagt bar. Türkmen halkynda näme? Biz işlemek üçin doğulup ýani bütün ömrümizi işlemeli. Şo 20 ýaşa çeldi. Bir zat edilse etdirmek galanan şo işde bir zat etmeli. Ondan durmuş bolmaly. Durmuş ýok. Şoň üçin hökümet ýok. Hökümet garanti bermeli çağlara. Ine men bir zat bolaýsa hemme ýani diýişim operasiýalaryň 100 000, 500 000, 1 million operasiýalaryň muht. Hiç zat tölemez. Bar bilsem bolýar. Ya jany bilsem bolýar. Ömrüm ötünçe. Ine pensiýam berip başladylar. Pulum ýetmese pensiýam, men kwartiramy tölerler. Olum ýetmese, maňa ýene goşmaça pul bererler. Men ýani kimsin? Men ýaşar ýaly. O zaman men dostum näme diýip görükdükleri. Murada, o sen diýäniň ýerteki diýär. Men onu düşündirýän. Men diýänim ýerteki diýär. Men şu durmuşda 16 ýyl bäri ýaşap geldim. Menden başga 450 milyon adam Ýewropada ýaşaýar. Şul sen diýen ýerteki. Ýöne şul ýertekide şul jemgyýet öz haklaryny alyp gurulan sistema. Mysal üçin sen durmuşyň ýerteki. Özem aýylan ýerteki. O real ýerteki dünýäde ýok. Dünýäde ýok o real ýerteki. İksan narkoman sizin ýertekinizi ýa-da ýurdu basyp alyp gapdalyna bir soğuk, bir keppe halkı talayan, öz wägtine işleyen ministr, vice-premier, yani hemmeler goýup siz talap ýoklar. O ýertekide bolýar bir bir drakonmy, düşmanmy ýa bir ulgur haýwanmy, bir owan talýar. Ozon bir gahrman dörýär, şonuň gylynjy çapkaýa bolýan ýa-ni hemmeler açylyp gidýär. Ne şol ýerteki sizde şol. Bizde näme bolýar? Biz realna ýaşaýar. Edýän zadymyz realna. Gaty çylşymly ýöne ýa çuňur. Sizin edýän näme? Siz ne işleýäňiz, ne iş bar, ne ýaşaýaňyz, ne ýaşaýyş bar, ne hökümet bar, ne prezident bar, ne döwlet guruluşy bar, ne döwlet bar. Ine şoň üçin sizin ýaşaýdygyňyz ýalan. Şol ýalan döwletde dogulup ürküp dursun. Bu tanqidde, bu hakikat aýtmak. Şoň üçin şularda düzeltmek üçin men size diýen. Birinji, maňa köp jana diýerler, murada näme etmeli? Hobo ine sizi düşünýär näme etmeli? Müň bilen aýtdym. Näme etmeli? Birinji, ýüzüňi aç. Ýüzüňi açan soň sen ýa paltalyan, çapýan bolsalar,
Onunla bize haber ver. Biz bütün dünya yaradalı. Adamlar yüzünü açıp bir yere çıkanlar şurada paltalayanlar aydalı. Yine Kaşpirovski yüzünü açtı. Toy edip açıyor. Yani ki adamlar çağırıp yani Amerika'da ayda yine derdi maska yine gitti yüzümü açtı. Han çapıldı mı? Ya doğumlarını kardeşlerini çam ettiler mi? Yok. Sizin kellerinizde şu an. Boyun ho indi. Yani ki adam sıfatına yiyelim mi? Vurkuşup bir yöne bir kimden korkacak insanlar kamanı. Bollu ho. Şoň üçin birinji ýüzüňizi açyň, ikinji kommentariýa ýazyp başlaň. Sen öz pikirini ýazsaň, onuň üçin sen tutup basýan bolsalar, onu şo basýan adamlar biz tapmaly. Giýje öýüni ýakmaly, tapmaly, kanuny çekmeli, kanuny çakmaly, ýa-da işini görmeli. Görüşmeli biz. Men gidip öýüni ýakyn diýemok, ýadyň üstüne arda barmy, näme diýendi. Oy bütün dünýä bilsin, diňe haramdagymyz. Siz hiç taýdan siz öz haklaryna dalmany bir ädimçilik görüňiz. Onuň gen görýäňiz. Ýewropa niýeti diýär, Amerika niýeti diýär. Oho, olar lupa bilen diýär. Sizde derek ýok. Hiç hereket ýok. Birinji ýüzleriňizi açyň, ikinji nägeliklerini ardalaryny aýdym. Türkmenistanyň içi bolsun, daşy bolsun. Sebäbi sen öz arzyny aýdanda kanun bozulýany beýan edýän. Sen aýdan o haramul gummul men ýaly. Ýok, biz siýasatçy, biz aýdýar. Siz siýasatçy däl, siz bir grajdanlar öz haklaryňyzy almaly, sizin haklaryňyzy ogurladylar. Indi izni almaly, siz Türkmenistan grajdanlar. Indi onuň üçin siz depleýän bolsalar, onuň üçin siz tutup basýan bolsalar, onu aýdym. Bir näçe adam haklaryny aldy. Maňa jan edip aýdýar, Murada şäheriň prokurory bilen şäheriň polis bölümi, şäheriň MHM bölümi arda ýalandy meni helak etdiler bolan prezidenti, gen prokuratura, adalet ministrine ýardymyny basdylar. Diýmek, kanun işleýär. Diýmek, kanunlary işletip biljek diňe bir adama olum halk. Başga ýok. Sen kanuny seyretmeli adamdan sen haklaryny gorup kanuny seyretdiýsen, elbetde etmeli. Elbetde bozarlar. Sen ýok ortunda iksanlar kaman şolun haklaryny bolun, kanunyny bolun diýip ýa gyýryp duran. Ýöne hatçanlar sen. Şolardan talap etsen, olar ýok orada näçe batşylaýar, gorkýar. Men size häzir şolatda düşünýän. Gelin gepleşip dowam edelim. Men käme zatlar okap aýtmaly bolýan. Ýa informasiýa gaty köp men kiçik bölüp aýdýar. Daşa ýurtdan gelen adamlar karantina indi goýan oklar. Sebäbi gorkýarlar. Şol aeroportdaky dawany görüp, gurbany boly, gorkup, ýa-ni hopsuzlyk geneşiniň wekillerini çağıryp buyruk berýär. Nägeliklerini adamlaryň gowşudyň, ýa-ni batyş etmän, bolun seredin şo garaýmadyn gorkýar. Gorkusundan bir hepdeden märi samolyot gizlin tutya ýüklerini çekdi. Gizlin. Näme çykarýany? Ruhsat beren ok. Näme çykarýany? Ne salgyt pulu, ne tamojna, gumruk pulu, ne polis, MHM hiç kim bar bilen. Hemme zatlar çekdi otýar. Eýem 20 samolyot tutdy. Bu gaçmak bilen. Ýa bilýär. Tupik öňü. Ananyň sentýabrdan katastrofa başlaýar. Buğday ýok, un bolmaz, aly karytlar pes bolar. Halk edil şu ýabaga galdyrar şol ikisini. Olar gözüňde tutýar şu zatlar. Eýem taýanlyk bolýar. Ýöne olar bir zat bilen. Biz olary ýerin aşagyny tamam. Getirir Türkmenistan. Adam baýlyklaryny hemmetini şu 100 ýyl şol Russiýadan etmeli bolsa 100 ýyl eder. Ýöne getirirler. Ine şu ýaly adamlar üýşür diýip gorkup Berdi Muhammedowlar buyruk berýär, karantina inni adamlar goýmam, öýlerine saklan, karantinda üýşýärler, nägeliklerini bildirip, ýa-da adalatly, azat döwletlerde ýaşap giren adamlar bizim ýa-ni batışlarymyza çydaman, birleşip bize garşy görüşür, halkam gazar diýip gorkýarlar. Häzir speech gatlasan halk galyp gidýär. Gatow bilýär bu. Adam gorkuny hemme zatlary ölçýärler.
Ne şol ýaly gorkup şol çykanmadan diýip MHM polislary öýlerini baryp barlan diýse, bulan barlap näme janyň tamam ýerden kim zadyň barmy diýip gaýýar. Onu şoň bilen tutuldy. Goýanmy? Hiç bir batış yok, rahat yok. Sen Türkmenistana bararsın, seni eýderler, beýderler, konsulun pokyýan zatlaryny ýerine ýermeň ýüzüne. Sen Türkmenistana barsan basarlar seni. Senin ýerinden prokurator gelip alyp giderse, sen kanun bolýan diýip aýdyn şoňa. Tapawudy ýok, konsul bolsun, posol bolsun, prezident bolsun, aýtmaly. Kanunlary talap etmeli. Haklaryň bozulýan bolsa, kim bolsa şo bolsun, talap edin. Üstünden derrüw ýalmaly. Biz şo zatlary öwrenmeli. Şo zatlary öwrensek, geljekde diktator bolmaz. Ananyň. Şo zatlary üns bermän soň, seretmän soň, raýat batyrlygyny görkezmän soň, grażdan batyrlygyny, grażdan haklaryny alman soň şunu bermek. Indi bol bet etmeli. Indi MHM-de polislerim diye bize ýadadyk. Türkmenistan içinde, toýlarda, ýa-da Taksim içinde hem ýerde haram bolup ölsün diýip bir topar dualar aýdyp, bir topar paşdyrlar ýa. Ýadadyk şulardan. MHM bilen polis işgärleri eýem bir-birine şey diýär. Beýle bulara garşy näme görüşýärler bilen bular bas başlasak, mundan beter bu gyýyp başlaýar. Haýdy bir tutulýar. Entegem Türkmenistan eýem türme, mundan beter türme salsak yerem yok şu anda diye. Bir de halis özümüz bidar olduk ya şu tohumdan. Şu bolan da bolacak da bolsun da diye şunu. Halis elde başladı. Halkı batış etmeyene sebebi bular düşünni. Halkı batış edenine halk şunun geleceğini olacak bolup çıkışa diye olun. Onlar öz geleceğini ayrıyar. Onlar şu haramlara yani haram dağlara hizmet edip, toplumuna hizmet edip, öğülerinin geleceğini ayıranlığını indi düşünüyor. Şunun için MHM, polis, beýle kulluk ve düşünşek bolmaly. Düşündürmeli şolara. Dogunlar. Sizem halktan çıkmaly. Sizem ýeketerek ýaly ýokardan gaçanlar. Size de durmuş gerek. Sizin çağırmadan durmuş gerek. Bize de şol gerek. Sizem halis boldum, bizem halis bolduk. Näçe biz birimize garşy görüşelim. Siz bize may verin, biz özümüz sizin hem geleceğinizi çözüp berýär diýip düşündürün şolary. Indi Serdar narkoman haza geldi. Men şo barada size bir maglumatlar bereyim. Haza içmek üçin adam kelime çurup bilmeli, ayetleri okap bilmeli, tüwärek çykaryp bilmeli. Serdar narkuş bolsa, o tarapdan zat bilen o. Polyn o. Inni moda niyazdan başlar, haramlık edip ay Mekke, Medine barıp, yani bütün dünya ine men musulman deyip bak öyle okuyacak. Oraya musulman olsanız, oraya meçhit koyan olsanız, utananlık mı? Yani kalib olan kitaplarını meçhitlerde okuyan. O neyme Hudaýyň öýü dämi? O näme ýene de Berdi Muhammedowyň türmesi mi näme meçhit? Ýok. Näme utananlykmy? Bir sakally adam görseň sakalyna ýa. Utananlykmy? Bir öýüne Kur'an saklasa baryp onu ýanky helak edýär. Utananlykmy? Biri Ramazan saklayan bolsa suw içdirýär. Ilaýda studentler ýa-da uniwersitetiň öňünde durup Ramazan saklayan bolsa suw içdir. Ya dini adamlara araştırıyor. Utanın şu anda. Allah'ın önünde. Cevap verir ona. Yine şu dağıtları edip, şu dağıtları yürüdüp, şu dağıtları yol veren bir narkoman Serdar yani kakası yani Mekke Medine gidip yine men beýle prezidentlere Arap devletlerine gököjek olup yine şu dağıtları Arap devletleri bilmedim. Biz şu dağıtları protestlerde de gököjek. Bütün dünya yayar eder. Şuların ikiyüzlülüğü, şuların bütün dünyanı öz halkını ağlap, öz halkına yalıp faşistler yalıp uğraşan ve bütün dünyaya getirir. Ne şu yani şu adam gidiyor, şu yere yeküverim gitmedim deyip, yani gururun bolmasın deyip, Kerim oğlumu akıttım deyip, dine özümüz deyip bolmasın,
her ýyllar giderenine ýa-ni her vilayatyň bir topar ýaşulary diýýärdi. Hökümetiň tarapyndan tölenip olan saýlanyp onam etmen her vilayatyň bir ýaşulyň bir daýrany akdyp ýekböle gitmekdi. Boş samolyotda bakıp geldi. O näme milli lider? O näme prezident bolýar? O näme öz huzurusy işçi bakıp gelýär? Onu näme samolyotyň pulunu tölenok? Onu näme bar çykdyjylar öz alanok? Ol huzurusy vizit, huzurusy voyaj, huzurusy poezdka. Näme tölenok? Näme biz öz salytlar töläp biziň TV gaýryklarymyz şun çıkacak, etçek, huzurusy işlerine gitmeli. Näme biz şonu tölemek? Näme öz para Türkmenistan talap ýören adam öz pulunu goýup samolyoda ofisialna töläp telewizorda ine men töledim $25,000 töledim öz jübimden men gidýän men 3 günlük prezident bolmarym diýär men häzir hajar garp gelýän arkadaly gahrman maşenik kezap arkadam Gurban ol sen bolarsyň meňderine ine men bakıp geljekdi. Näme şu zatları ofisialna resmi taýdan işleýän adam resmi taýdan halkyna aýdanok diýär. Ol 24 saat prezident. Ol diňe ýa-ni 5 gün prezident 6-njy wazyryň bitjeklerine gidýän adam. Näme ol diýjil prezident? Onu biz wezipe saýladyk bolýar. Eger de şoň diýişýärdi, halk men saýlady diýmek biz onu saýladyk. Näme şo neden o? Sebäbi kezzap, maşennik, narkoman, halka garşy güreşen bir faşist, halky hasap eden o, masada hasap eden o. Ine şondan şu zatly bolup geçýär. Şol ýaly ine Türkmenistanda wakaly bolup geçýär. Ine ýegenlere gelsek, ýegenler görnen oklar. Ýegenler öz dostlaryndan soraýarlar. Ine bize sansa berýärseler, näme bolarka? Sansa näme diýip şu ýaly bambu, gödök, bir biheppe, bir sowgat adamlar sansaň näme diýip men ýörüýde ýegenler üçin bir çykyş ederim, şonda sansaň näme diýip. Sizin kelläňizde dubinka urulanda niýeňizden urulur, niýeňizden ýenjiler diýip men gowy düşünürüm. Ondan siz haýsy türmede bolarsyňyz, haýsy türmeden haýsy türmäge gidersiňiz, halkyň öňünde näme sözler aýtmaly bolarsyňyz, men şu zatdan olar ýörüýde çykyş düşünürüm. Olam Türkmen halk bolýar. Olam gerçegini bilmeli-de Türkmen halk ýa. Şoň üçin ýegenler görýän bolsa ine men size aýdýan, siz ýegenler bir alkaş, uturan narkoman, mäläp duran adam, gahrman, kezzap, maşennik arkadagy ýegenleri. Halka degişleýäňiz ýok. Näme halkyň alyny bolsaňyz, näme halka ýany bolsaňyz, Allah'ın öňünde ötüş sorap, halka hyzmat edip edilen hemme jenaýetlerle ýurjak bolan. Indiden başlap jenaýet etmän. Sizi basmaga anardan dursun. Köçede ýyrtarlar. Ferhat bolun. Men köp maglumatlar alyp ýör, sizi gözläp ýörer. Ine şu ýagdaýlar ýegenler barada Türkmenistanyň eskerleri barada men gurulmasam. Türkmenistanyň eskerleri ıssyda atyzy işleýär. Paxtany otop ýekeläp başladylar. Buğdaýyň haşal otlaryny ördürip ýörler. Daýhanlaryň köpsi işe çykanok. Daýhanlar elini ýuwdylar. Meniň öň gepleşiklerde aýdan zatlarlar bular dinlediler. Ýene bir gaýtalýan daýhanlara. Şeýledim. Ine ýany ýakynna maňa bir geneze jam edýär. Şol düşünürýär. Murad aga, bütün ömrümüzi yerde işläp, şol ýeri taýýar edip, oň ýanky bu ýanlaryna aýryp, suw getirdik. Hemme zat çykdyjlarymyz özüne goýup, nasıl bolsa öz pulumyzda hemme zadymyz eden soň, eden tuğularymyzy, nasıl bolsalarymyzy biz eden soň ýerde ýanky Wada kanal bizden pul alýar şoňa. Ondan naşary tok çekip hemme ýanky tok getirilmeden onam öz pulumyza edenmizi bizden etdirenine şolara pul töledik. Edilen soň bize her aýda ýanky şoç pul şad edýärler. Paxtam ýetip gördüm.
buğdoyum ek gördüm. Hemme zat etdim. Yılın sonuna yani sezonun torundan hatap et görse şular bize bizim tavşanın dağıttırmadan hemme dağıttır ayran yağdayına bir yere batıp hali bankrot olur. Hälem Türkiýe açyk adam bolaydyk işler. Biriniň başlanmagyny götdönüp adam bolaydyk. Öz watanymyzda, öz ýerlerimizde dogulundan bäri işlen ýerlerde işlenden biriniň daşalypda götünüp adam bolaydyk diýe. Birazçyk pul ekip başlady. Ugullarymyza, çağlarymyza, enatamyza pul geçip başladyk diýe. Indi şol hemme işlenen yani yıllar boyu şu yerler düýdüp, siredip gelip, yani işlenýän yerlere soňuna elimizden alıp hekim bizmenler tatyp goýýar. Olum gelip gaýdyp şöragelden polis çağırjak diýdi. Bizim inni öz dogduk mekanymyz, ýagny ýaşlykdan dogulundan bäri mekdepde okandan bäri işläp gelýän yerlerimizden ýok. Bize inni daýhan bolup ýeriň ýanyna barjak ýa. Ine baranok. Inni sallatlar etdirýärler. Men daýhanlary izleýän. Barmaň, sizin näme paxta borjuňyz barmy? Ýok. Buğday borjuňyz barmy? Ýok. Şonu barmaň bir sezon. Melleňizde zada ekip ýanky goňşyňyzda gürleşip ýanky sene pomidor ek, olam kartoşka, onu paýlaşyň. Bir öz-özüňi saklaň bir kir. Inanyň. Hekim gapyny kakyp ýalbarar. Şertiň bolsa aýt men işlegen bolýa. Meni yırtık gelýär emhemedi. Yırtık gelýär ýanky haram boldy. Aýdan öýle çay içip ağlap haýyş eder. Ananyň. Etmäse geregi ýok. Çydan onu edip bankrot bolandan etmän bir ýerde, o ýerde, bu ýerde ýanky Göktepeli oglan ýaly işlän. Şonu o ýerden böwrden Allah janyny sal berýär. Maşgalany eklemeli. Ýa eklep biler. Görürsiň sen. Näme seňle gülüşürler? Daýhanyň awrany ýykdylar şular. Daýhany itdenem itçede örenoklar. Itin şeklini gurup gyzyllan ite ýanky çykyş edip itlerim, atlarym türkmen halkymyzdan akylly diýip ol bu toran narkoman Kaligula Berdimuhammedow Urmanow Kaligula şey diýär. Daýhan bolansoň Türkmenistan az haritler we onu killeden işlemok. Şonu düşünür ýaly etme. Barmaň, hiç alman potrotlaran tavşyryň. Gerek geldi. Näme diýär? Siz qarz alyp, malyňyzy satyp, buğdoy, paxta, pullar goýup, nasot çekip, suw çekip, ýa-ni giýje güni gaýgy edip ýatman ylgyaňy soňunda da bankrot bolýaňyz. Hemme ýerde diňe hökm edip para gorlup ya, hemme rutya siz tutulýar. Bolmasa siz esasy iş 80% edýän işsiz. 20% suw gelýär, elektron gelýär. Hekimler edýän iş ýok. Traktorlar öýle gelýär ortaya. Sizin aklyňyz, bedeniňiz, maşgalaňyz giýjüň işleýär bunun üçin. Näme? Haçan sen biznes edende, şu biznes sana pul getirmeyen bolsa durulursun da. Başga goýaçaksın. Sen geçin başgasyna. Sen daýhan bütün ömrüňde ýanky daýhan bolup bankrot ýyllarça bankrot bolup on soňunda da çağın satmaly bolsaň, adamlar pul berjek bolsaň. O günlere sen münafik gelär, onu sen borçlar etmek. Ýören wagtynda daýhançylyk aýrym. Marozun satın yeni buradan görün näme ýürýär şol edim. Bolmasa başga bir aýda işlem burat edim. Giýdiş gelýän ýerden. Özüňize jogapkärçilik alyň. Indi daýhançylykda pul ýok. Düşünmer şoňa. Diňe ýa-ni başga bir zatdan pul alanýan ýok diýip goýun şonu. Ondan 2 ýyldan soň 2 ýyl almam hekim prezident çykyş edip haýyş ederse daýhan bolmasa ýurt ýok. Şoň üçin ine häzir sallatlar bolýar. Sallatlaram şulardan ýa 45 gradusdan ýeşde şular işlemeler, öňki ýyllar sallatlar günni saklaýarlar, kazarmada dinjallar. Indi şular giýjini tolýarlar. Bu ögüler gün geçip näme bolýarlar? Käbir invalid bolýarlar, burun kan akyp ýanky. Kelesinde damazlar deşilip.
ine şuraya Allah'tan geçiyor. Hatta ofitserlerim diye bizim şu tohumdan bizar olur. Bize dayhan olur diye. Bize harvurluğunu kalmadı. Biz ofitser olmalı. Bizimle ya arçın ya hekim ya da dayhan olmalı. Ya potrutçu ya kermes olmalı. Bizi şeyde atlandırmalı. Deyip öğüler diye. Halis yalatmayayım. Şimdi okudum diye. Ne şu yalıya olup geçiyor. Şunun için eskilerin en ataları çağlarını halat eden. Yani bu sistema sizin çağlarını ölürünü bulun. Fersat bulun. Hava tutup durun. Evde 45 gradustan yukarı oğullarınızı, çağlarınızı işletseler ısıda, tapat ısıda. Siz hükman prezidente, adalet ministrine hat yazmalı. Yani korumak ministrine hat yazmalı. Biz size çağın ölürünü için vermedik. Bütün dünyada 45 gradustan yukarı bolunda temperaturu adamlar çıkarmak var. Adamları yankı halat ediyorlar. Siz olsa adamlar ölürü için çıkarıyamıyor. Ol günün aşağına yanıp kirletinden gün geçip bütün ömrü invalid olur ağabeyde oturup gelse. Näme gerek size şolar? Şoň için siz şol öz çağ bir kanun bir güne kanunsuz haksız çağlarını siz korumalı. Yardımdan çıkarmam. Hava tutup derhal şo boldy mı? Ardayalım. Prokuratura ardayalım. Şey diýerler. Ne şuraya alayım. Inni emkimi işlerler yer gaýtyp geljek. Tebi emkimi işlerlerin ýagdaýy has erbet bolup başlady. Men öňşulary terroristler diýerim. Hakykatdan hem terroristler şular. Rejim kim molaýsyn tapawul ýok ýa-ni. Niýazow, Sapartylky bolsun, Kaligula Gurbanoğlu bolsun, ýa neşe keşterler bolsun, şoň gurulmalar şular. Buların esas maksady halky dubinka bilen gorkuzyp, gurup, öldürüp şolara basyş etmek. Inni söýerim. Men çykyşlarymdan soň inni mekteplerde hemen çağlarına faşistin çağları ýaly edýärler. Şu çağlar öýlerine baranda aýdýarlar. Kaka, öň molim bizi öwüp zady planyň çağırsy diýip, ýa gurully hökmüne öýdýär. Inni bolsa, ünse aňada bersin. Faşistler ýaly edýärler. Bizi ağralaýarlar. Ýa-ni bizim ün çekdirmen bizi ýöne taşladylar. Bizden çekilýärler, faşistler ýaly biz näme etdik diýip aýdýarlar. Men size şunu dogumrak düşündireyim. Men habarlar alypdym. Her vilayetde, ılaýatada ýaşawanlar häzir öwrenip ýör. Yani kısmes Molotov diýip, o çüje bir insan ýanynda trapkaç goýýan, otlak goýup taşlap gidýän bolan şo ýere ýanyp gidýär. Şolar sizin öýleriňizi ýakjak bolýar. Giýje zynk gitseler şo Molotov. Jaýlaryňyz, maşgalaryňyz, çaglaryňyz ýakarlar. Maşinaňyzy ýakjak bolýar. Her polis, her emhemişleri halka yankı adar berýän, taýýan, feretap bolan şular narodny geroýlar, halk geroýlar çykyp başlady. Murada biz şolary öldürýär diýip, ýani biz aýdýar. Bizim kanun bolmaýar. Elbetde Molotov ulanmaýar. Bir jaýa atsa, kim ma içinde çağawamy, o mümkin işdedir o haramzada. Ýani bir gepçilik edýänler ýa pul alýandyr ýa halk talýandyr. Maşgalada bir ýüne ýanyp gider diýse, şolaram ýansyn, şolardan ýa faşistden dören faşist diýär. Hatta molimlerim görüşýär. Halk görüşýär. Şolaram ýakjak bolýar. Halkdan geroýlar şolary ýakjak bolýar. Inanın. Şol ýaly erbet ýaly. Men size keypini aýdamak şulatda biz grajdan urşuna barýar. Inanın. MHM öýdýär, näçe halky gyssak şonça beter bolýar. Bize näme etjegini bilendir. Gowşan. Gowşan diýenim kanuny esaplanyp. Kanun tarapdan şol eger ýa edilmeli bolsa etmek şol. O bir fanyň narkomanyň dinini edip kanun bolup ýetirem öýüňiz bilen çağıňyz ýakylsaňyz kimde buna özüňizde? Näçe? Bir fany, bir hep, bir sowgat, gödök, hiç sady bilmeýän, kakat padarka beren bir narkoman diňe halka basyş edip, ine halkdan jezasyny alýar. Näme gerek şolardan? Men ýöne öňünden duýdurýan özüňi severim. Abry özüňize gerek, durmuş özüňize gerek, maşgala özüňize gerek. Biz
kanun bolamda biz halka kömek etjek bolýar. Şoň üçin bizim öýlerimizi ýakmalar. Sizin öýlerinizi ýakarlar. Ine şunu men duýduralım diýdim. Teýäbi çağları ýem öz enatalaryna emhemen işgärlerine aýýany şuraya gatmady. Polisiýanyň tehnika şertleri gowulaşdyrjak bolup inni ýanky Mercedesler getirip Aşgabatda bütün dünýä görkezjek bolup kartinka etjek bolup Aşgabatda köýne maşinalary welaýata taşlaýarlar. Olaryň akkumulatoryny ogurlaýarlar, ýani tekerlerini ogurlaýarlar, zapçaslaryny ogurlaýarlar. Şol welaýatlara baran adamlar birimlerine şolary tekerleri hemme zatlar satmam diýer. Men geň görýän şol adamlara maşin sürüp halky talap ýorsaňyz, hökümet size maşin berip şoň injamlaryny size almaly. Olam alman maşin beren üçin sizden intek para alýar şol maşiny alanyň üçin. O ýerde de maşiniň hemme tehap suwrunýasy, anaň menden garaj boldy. Her 20 kilometr barmaka siz benzin nasos, masin nasos, воздушный filtr, filtr salon çalışmaly. Ondan başga TO1, TO2 we ondan başga tekerler gidip dur. Hudaý tapadan awariýada bolup bir ýer diýerden öz pulyny oýmaly. Haçanaçyl adamlar talap şurdan pul şolary diýetjek. Ine şol fark bolup ýokurdan gelýär. Görýärmi? Ýokurdan maşinler berilýär Aşgabatda, Aşgabatdan welaýatlara zyňylýar. O ýerde de zyňylanlar ýanky haçanda bir ýere maşin berenlerine şolaryň büdjetlerini köpeltmeli ýa köýne maşin şoňa çykdyjygy bolýar diýmek. Ýa polis bölümi kabinet ministrde aýtmaly, öz vice-premierine aýtmaly, biz köýne maşinler alyp 200 sany oň çykdyjygy boljak. Şoňa büdjete goýun pullary biz bolmasa polislary etdirip olar jüýtüne çykarmaz, bar halky talarlar, korrupsiýa gider diýip şol hatda düşünilmeli. Indi esasy gyzykly maglumatlar. Serdar Daşowa wagt geldi. O geldi moly kagatyna atçok berýär, kagat atçok sorýar. Niýemetdiň kim bilen guruşdy. Derle o ýerden gidýär Daşowa. Şöra baryp welaýat hekimine salypdan diýär. Öz jüýtüne, öz para salypdy. Sağlık ministriniň vekiline, welaýat vekiline ýanky welaýat boýunça ýolbaşçyna salypdan diýär. Maňa getirýär. Men näçe balniýsa boldum, näçe näme boldum. Siz balniýsa bolup adamlara hyzmat edýäňiz. Glavraçlardan, balniýsadan pul alýaňyz da maňa getir. Olam aýtsa, ýa şunu men ministr berýän, ministr derdi. Ministr ýagынан çykar maňa getir. Görün. Ünsürüm. Bir sany korrupsioner, moşennik ministr bolup işläp, vice-premier bolup ýene şonu dowam edip, ýanky meditsina sistematynyň näme pul aýlanşygy ýatdan ölýär. Eýem prezident bolup, ýa prezidentiň arkadagy bolup, gizlenip, özüni prezident hem korrupsioner bolup, ministr ýaly bar, ministriň almaly puluny prezident bolup ýanky halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolup salypdan. Nalog salýar. Ünsürüm. Nähil derejeli gahryman kezzap moşennik arkada. Indi şu milli lidermi, milli moşennik. Şonu aýdym. Biz muny tanqid edip, bütün dünýä maskaratyny berip, ýykdyk. Şondan usilenýän öz narkoman ogluny getirip, indi hemme hapany muňa dökdürýär. Men prezidentim näme men ýöne kanunlary ýanky tiredişdirýän, kanun çykarýan şu oglunyň deregine ikinji tapar gidip Daşowda salyp sanýar. Senin moşennikligini. Hiç roýal moşennik gördüňmi? Öz oglunyň arkasyna gidip baryp ýanky gönlüni salyp sanýar adamlar. Reki dedi. Olam intek maslahatçylykda ünsürüm. Ýürüýte şartlyk şykyp üçin aýdýar. Ünsürüm. Şul haramzada. Türkmenistanyň gahrymany, kezzap, moşennik arkada gurulun balniýsa bar, näçe injanlar gurulur. Siz halka servis edýäňiz, bahany aldyr. Şu ýygynan pulunyň plan prosentini maňa liçne berersiň. Men welaýatlara aýlanmam.
taýýar edip goýdy. Olam diýär, "Ho, men vilayet medeniýetine vermedi ýa şunu. Ol ministr bolýar, ministr sürekli. Yok, olar ýazyny çykar." Ünserim. Siz şulardan näme anlaşýarsyňyz? İksany, kezzap, maşennik, özem gahrman, milli kezzap, maşennik arkalardan näme anlaşýar? Türkmenistany ösdürermi şulardan? Türkmen halkyna kömek edermi ýa Türkiýede gurgurlar ölüp ýören adamlar, Hytaýda, Rossiýada ölüp ýören adamlar getirip hormat goýup gardaşlaryna, kömek edip gardaşlaryna halky seýredermi? Ýa kezzaplyk edip halk hasap etmän oğluna ýanky 16 ýyllap men şol basyp geldim, ses çykmady, senem dowam ediler diýip ölsünler diýip ýanky kabinet ministrda. Ölsünler o şolary. Indi gaýdyp galdyrmaň şo soraw halk gir bilen o Türkmenistan ýollar ýapaly açylmaýar ýollar. Ölsünler şo ýerde Türkiýede diýip aýyan adam. Niye size getirir? Men size şu hafta ne yapıp düşündürýän? Siz öňe daş seretjek bolun, ýani gaty öňe seretjek bolun. Mira var ýanynda. Şunu seretmeden, öňünde ışık bolmasa, onu bir zat etmeli. Men size öňüme aýtyp gelýän. Beýle ýatyn, buguranızda ýatyn, dik aşağı ýatyn, dik aşağı oturun. Iki ökülüp çay için. Amerika'da sportla utup milyarder olun. Yevropada arqyn ýaşap, ýani maşalaga bilen men ýaly aýlanyň. Rossiýada biňse kösenip Türkmenistanda pul berin. Türkiýede kösenip ölüp gidin. Türkmenistanyň içinde bütün ömrüňiz gul ýaly işläp, hakçylyk gullar ýaly bolun. Ministr bolup, pul uğurlap, ahir tutulup, ýani hemme zadyň alınıp, maskaralan berilip, hiç tat kaldıp, türmede ýani çüýren, tapawuly ýok. Näme haýdy gatlakda, haýdy derejede bolsaňyzam, biz şolary aýyrmasak, alajymyz ýok. Inanyň, biz bolmasa grajdan uruşuna baryp otyr. Ýylyň soňuna çelli grajdan uruşy bolýar. Özüňiz seredin. Bu Gurbanow näme diýär? Men şunu 2020-de aýdýardym size. Şol iksan diýýüz, vilayatada şol Haramdağ diýip atlandyrýan Kaligula birinji bilen oğlunu getirir. İkinci bilen atyny, itini, ýani deputat eder. Soň öýüni padşah eder. Soň Türkmenistanyň Berdimustan eder. İýilgiler bar ýandy. Men näme size düşünýän şu zatdy? Siz bir güne ýaşap, bir güne ölüp gitmäň. Siz asmanymyz parahat diýip bir ýalançydan irwet durmuşy ýanky alyp ölüp gitmäň bir öňüňde seredin, kuş oýnanýan seredin, 10 ädim, 100 ädim öňe seredin. Nina var ýa? Katastrofa var ýa. Türkmenistan çukuru var ýa. Ol ministra da degişli, vice-premiera da degişli, çopuna da degişli, daýhana da degişli. Hemmeleri pastaboýda da degişli ol. Şu günüm gowy diýip, ýeti grajdan uruşy bolsa, adamlar çıkıp bir-birini atarlar. Ilaytada MHM'den başlarlar. Olur öldürürsen polisleri toplarlar. Olur öldürürsen premier ministr, vice-premieri toplarlar. Ministrleri tutup başlarlar. Kimin maşyny uwudan bolsa, öňden märi bular gaharlaryna köçeden geçip sonra serip ýören bolsa, gaharlaryny çykararlar. Tiýe 30 ýyllar gahary içinde şular çykarmady gahary. Ol tebigat ýani hadisa. Ol bir men aýdýan zatlarym da. Men şonu duydum da gördüm şonu. Habalar atdym. Şonuň üçin şu zatlar bitertip, grajdan uruşy, olam turunno Afganistanyna kıýanky Talibanlarmy, Iranmy, ýa beýlik halklary, ýa Hudaý takdan başga üçünçi halk gelip bizi gowşak wagty ýerlerimizde alaýmady. Şu zatlara terdim. Grajdan uruşyny saklap bolmaýar, ynanyň. Bir adamlar galsa, bir welaýatyň galsa saklap bolmaýar. Şoňa barmaly. Medeniyetli, hemmäni turup, iksan narkoman tutup, bütün dünýäň öňünde görkezip, suud edip, eline advokat berip, ömürlük türmä salaryňda, şu türmede video kamerany görüp,
Yankı merkezde video kamerada ekranda dursun da şoň tümedi kötünçli. Biz görüp durmaly. Yegenleri, doganlary, öýleri. Onuň bir demokratiýany görnüşi. Bizim maglumatlar açyk. İsteýän adam görmeli. Şo ýerde şular, ýani kızınjyly gelip ýöler. Şo ýerde şolar işik ýaly işleýärler we şo ýerde şolar agşam ýürüýte 30 000 kalktan bagşlamasy bolýar. Onuň bir demokratiýany görnüşi. Ýürüýte sapaklary geçler, jemgyýet sapaklary. Onuň jemgyýet sapaklary oturulan psikologlar guruluşyp, öz ýalňyşyny düşünüp, halkdan bagşlamasy bolar. Onuň bir metod demokratiýa metody. Biz şo zatlary etmeli, biz şo zatlary bile agyr etmeli. Sen kim bolay, haýdy vilayatdan bolay, sen türkmen bolsaň, sen Türkmenistan bolsaň, hökman etmeli. Şoň üçin watandaşlar, ay, men owan gyrada, menim jaýym owaň gyradyna diýip pikir etme. Elbet habar, elbet ýagdaý dirreg bolýar. Bilmän ýa. Indi Türkmenistanda täze açylan köprüler Amudarýa üstüne Seyitde, Kerkide we beýleki şäherlerde täze gurulan köprüler bar. Indi şol awtobanlary gutup, şo köprülerde, awtobanlarda, köprülerde salyk aljaklar adamlardan. Indi senin köçede ýani maşyny tursaň, awtobanyň işin hepden pullary ödünmeli. Näçe? Sebäbi çykdyjyň orada goly. Oho, hormatlanmayan kezzap maşynik arkadaşım. O pullar senin cüýünden çykan o pullar bizim tebigat baýlyklarymyzdan geldi. Biz olary ýene-de tebigat baýlyklarynyň içine sokmalymy? Ya o salgyklar alyp sen o ýerden ogrulamalymy? Men düşünemem. Näme şonu diýär? Dogry, egerde daşary ýurtdan pullar çekilen bolsa, hususy kompaniýalardan pullar çekilip oýnan bolsa, onu o pulları yerine vermeli, onu düşünükli. Yani adamlar tülep, hükümet tülep bilen o hükümet yani ýollar gurup bilen o hükümetin pulu ýok, döwletiň pulu ýok. Onu tülesen ne şördäk ýaly düşünýän. Ýöne uzak da ýokda. Bular bizim tebigy varlyklarymyzy ogurlaýar. Awtoban gurulmaly, ýene bir gerek öz dogan gatnaşyklary berip ogurlaýar. Onsoň bizi şoň üstüne türdürende ýene pulumuzy alyp ýene ogurlaýar. Oho! Siz ne yapıyorsunuz? Diyen yani bazılarda o ne yapıyorsunuz? Aynen adamlar bulunur. Maşin. Bollu nedim? Halkı hem derecede talap siz çempiyon olun. Halkı talamak. Ne şu yani vakara bolýar, hatta awtobuslar gatnaryna unesse şäherlerin arasynda gatnaryna unesse yani pul aldyrjak bolýar. Sen onu kaldıracak olsan, awtobana tülütjek olsan, iş yerleri tap, içinden ortaylan, onu sağlar. Ondan soň sen şol bahaly galyp bilýär. Bolmasa sen hakyň ýok kaldyrmana. Şoň üçin men ýa bul bir bisogot, narkoman, dine aýdym köşkünde gezip ýören bir nälaça diýen adama ýolbaşçylyk edip goýsaň, ine şunu belli. Tersap bolun. Indi charterlar goýjak bolýar. Öňkü bahatda $150 bolýan bolsa, indi $400-600 goýjak bolýar. Türkiýe charter goýýar. Charter diýmek, isleýän wagty samolyot iýerip bilen ýöne isleýän wagty durdurum bilýär. Ýani regularny, hepde 3 reis, 5 reis, onam ýa kassalar bir satýar, olar alyp bolýar. Ýene konsullar paýşalar aýdyp, sizden $2000-3000 alyp sizi ýani $600 bildi aldyryp sizi spisig edip goşup bir maskaraçylyk hiç 20-nji asyrda öýüňe barjak bolsaň ýa bir ýere gitjek bolsaň spisig bolmaý. Hiç bir kelýär kıljak diýär. Şoň üçin men ýene bir gerek Göktepe'de dostum aýdýar. Siz aýlygan çertekde ýaşaýar. Biz hakyky döwletde ýaşaýar. Biz hakyky açyşlar edýär. Biz hakyky dünýä ekonomikasyny toýlar. Biz hakyky işleri edip hakyky kazanýar. Siz bolsa aýlygan ertekde iksan narkomanyň goýun ertekine, goýun sahnasynda ýaşap.
Şol ertekini biz gowy ertekine geçirmeli. Halktan bir yani gahryman turup, güýrüp turýan gahryman turýany, 100 gahryman turýan, 1000 gahryman turýan, her vilayatdan 5 gahryman turýany, 25 gahryman turýany ýöne biz ýurdumyzda. Başgalaç ýok. Men ýene bolýar aýtdym. Sen Amerikada milliarder bolaý, sportda topdy. Sen doňlanmaşyň, ülp tulka, wagtly bolmasyň. Bir ay gezersin, soň jaňlylar boýun, aglarsyň oturup. Nämet bolýar bu? Mene düşünem okdy. Bu näme döwlet boldy diýip oturursun. Wagtly bolmasyň. Haçan wagtly bolýar? Haçan sen ýanky ýagdaýyň bolan ýagdaýynda hemme mümkinçilikler we sen dogum alnaşyň minimum zatlar peýdalanıp boljak ýagdaýynda mümkinçilikler bolan ýagdaýynda ona sen wagtlarak bolarsyň. Ondan men hemme şol durmuşlaryny gördüm. Wagtly bolmansoň, bolup bilmäsoň ýagdaýyň o bolsa da görüşýär. Sen dogum alnaşyňma beýlik adamlar bar. Kösene näçe iksan bir narkoman bizim döwletimiz şuňa getirmeli. Näme sebäp? Kim olur? Siz özüňize sorag berenokmy? Şoýar. Siz özüňiz sinanlyp şoýar. Näçe iksan narkoman, üflesem ýykylýan narkoman, bir 10 adam gelse gaç gidýän narkomanlar bizi bunu ýaly terrorist gulluk döredip, olaň çağıran faşist bolup, faşistin çağıran bolup bizi gorkutýar. Näme sebäp? Eger kanunlar işlemeýän bolsa, başga ýollarym bardyr. Şoň üçin kanunlary işlep görmeli. Eger şo ýollarym bolmasa, onda biz bütün döwletler ýylanıp, ýara galyp, öz haklaryny gormaly bolýar. Onu başga ýollar diýilýär. Şoň üçin birinji haklaryny alyp başlamak. Inni ýene bir zat aýtjak bolýan, Çakkiýewiň biznes hakynda. Çakkiýew diýen adam siz gowy bilýänsiz, öňüm ýokary wezipede işledi. Inni şu transport ministriniň ýolbaşçysy bolanda, Serdaryň gaýyn tarapy bolanda Tursunbaýew Süleyman ýadyna düşürüm. Şol oglanjagy öldüreniň, ýani garnaşy şu Çakkiýew. Şol haramzada tekerleri, maşinlaryň ýagdaýlaryny, şu köçede maşinler tutup alyp gidýän bolsa, şo haramzadan günäk şu. Inni şu hemme tekerleriň bizneslaryny eline aldy. Hemme hökümet edarlary, harby gurup, beýlik gurup hemmesi şundan teker almalydyr. Bunun opşy teker zaýaf edip, ýani daş ýurtdan getirip, olara 10 teker almaly bolsa 5 tekerini berip, galan tekerleri ýene de şol adamlara puluna satyp, haramlyň üstüne haramlyk edýär. Olam hiç. Seydi de ýanky Nevitgan bölüm uly kompleks diýilýär. Şo ýerde EYM proýekt we EYM hasap edildi, filmli teker ýasama, gyşky, ýazy, hemme şol şertleri bar. Hemme ýanky haritler bar. Şo haritlerden ýasamany men öňüme aýdýardym. Egerde 1 tonnany biz $170 ýa $200 satýan bolsam newdi. Ne şu ýaly perrabolka dende 1 tonnan 20.000-30 000 satyp gidýär. Öz territoriýamda şu perrabolkany goýun ýagdaýynda iş ýerler, salgyt, ýa lewap beraýatyň büdjeti köpeýýär. Inženerler peýda bolup başlaýar. Tekerler ýa Türkmenistany üpçünet bolýar. Biz beýleki döwletlerden zawisim bolmaýar, ykhtiyarly bolmaýar olar. Bizim öz pramyşlenligimiz, öz ýanky zawod fabrikamiz bolýar. Bize tekerçilik ýanky önümçilikde biz bütün dünýäde bir klassifikasiýamyz bolar. Ne şu atlar östürmeli. Ýöne zawod gurup, puluny oglap, o zawoddan çykkan ýa oň ýanky üpçünetmek üçin haritler ýok, şo zawoddan zapçaslar ýok. Ol Sowetski oğruk sistemany bir ýatyrmaly. Biz 20-nji asyrda ýetdik. Ine şu zatlar etme, gurban bolan görkemesi bilen, häzirem Serdaryň ykhtiyary bilen şo zawod gurman Çakkiýew we pul ogladyp, şo ýerden pullar paýlaşýar. Mesela öňüme aýdýar. Samolyot çekýärler häzir Türkiýe. Türkiýeden ýene başga tarapy gidýär. Dubaýa ýa
Yani Bahreyn'e ya bunun yani bilyen yerlerine. Türkmenistan'ın Kızıllar çekýärler. Türkmenistan'ın yani zat barını çekýärler, pul çekýärler. Hemme zat oğurlap ýatýar. Bunu bilýän. Noýabr ayından bunu gaçyp gitjek. Şoň üçin ministrler, vice-premierler hemme ýerde ýüzlenýär. Siz iki olun arasında. Ya siz basarsan olan tarafından ya siz çiğşiriyerler de soň sökýärler. Hemme adamlar oradan depart ýerler. Çüýlap galýanlar. Ya da halk tarafından sizi jaýlaryňyzy ýakalar, köçürürler, sizi öldürürler. Halkyň behlidi bolan. Halk üçin işläň. Az galdy. Bir ýyl indi halkyň ıhtiýaryna işläp, behlidine işläp, özüňiziň bu tarapda, halk tarapda da bunu görkezin. Goşun halka. Son puşman eder. Häzir de signal berdi. Şu ýaly ýagdaýlar bolup gitýär. Ýene de Amerikan senatorlary Türkmenistana gelende indi näme diýerler. Şu ýaly gorkok siýasatda hiç zada düşünmeýän ýöneki kezzap maşenikler. Gurmanyň uly oğul bilen Rus kanallary ýapýar. Amerikanlar gelip ya biz ýaly ýatymýar. Türkmenistan Putin'in stratejik partneri. Hemme aly garytlar ýükläpdi. Kömek edipdi. Putin Türk kanallara ylgap baryp aýagyny öpdi. Putin näme diýse şuraya diýär. Putin ýeti giren Türkmenistany girende de kabul edýär şurada. Aýdyp otýar. Hemme diýen ýa-ni şuň hereketlerini aýdypdy. Indi bular Amerikanlar gelende Rus kanallary ýapyp biz Rossiýa bilen integrasiýamyz ýok diýip görkezip, şol giden soň ýene zatýar. Şu ýaly bir tupoymy näme? Bolunma ýagdaýynda da Rus kanallary sen stratejik partner bolanok. Sen stratejik partner, sen Baküm üstünden, parom üstünden ýygrym sastawyna gidipdi. Ine şo ýerde seni satelitden görüp durar, seni bolar sen ýanky marşrutlaryny hemme zadyny maglumatlary ýaňlap durar. Men şu akmaklary näme düşündirýärmi bilmem. Şular gitmeli ýerlerinden, tebe şular bara ya atarlar ya öldürürler ya da şular gaç gidip bütün dünya maskara bolup Türkmenistan maskara edip şo ýerden tutup getirirler şuları. Şular bir düşünür şol atdy. İkisany ata oğul narkoman. Indi Ukrainadaky studentler boýunça aýtsam men Ukrainada ine uruş boldy. Şo ýerden bizim hatamyz boýunça 4700-den 5300'e çelli studentler bardy. Şolardan 1000-1200 studentlaryň ýagdaýy belli, galan studentlaryň ýagdaýy belli. Öldülermi? Bambeşan aşagyna yaraman ýatyrlarmy? Banisadamy? Invalid boldylarmy? Näme bolany belli? Habar ýok. Men şo ýerdäki studentlardan toğrasam bir-birinden habarlary ýok. Ine Türkmenistanyň hökümeti şolary iyi berenler. Şöyle pasosta var. Olar şolar gorkup sakladylar uruş bolmaka. Indi uruş bolup bolan agyr ýagdaý bolanlar şolar uçuwda alman, kömek etmeýän, eger yaramaýan bolsa, invalid bolsa, ölen bolsa maglumatlary bermän gorkup gaçyp ýörür. Gaýtyp şolardan para alyp şolar bilen helal edip dokumentler düzeltmeýän getip ýörür. Ne şu zatlara ýene de Türkmenistanyň ýüzü şol. Ýene de Türkmenistanyň ýüzü sebäp şol oglançyklar hemme ýerde aýdýalar, arda ýaýdýalar, aýdýalar. Beýleki adamlar şoları bilip Türkmenistan barada şeýle bir ýanky surat dörýär, aýlanç surat dörýär. Bu bir maskarçylyk. Ine şoň üçin diplomatlar Türkmenistany üstürüp öwüp durandan gaýtyp ona şeýle bir şekil berýärler, bunu Hudaýraklar. Ne şoň üçin studentler näýe görkezende pasol işgallary ulu gyýryp ýanky paýşdyrlardy, haýwa da atyp, gorkuzyp, gad edip problemany çözmän gaýtyp ony ýanky köpelýärler. Ol bir erbet. Sizi okudan kowdurar, sizi beýler, diýip gorkýarlar. Gaýtyp olar kömek etmeli adamlara. Şo boşly adamlar, hökümetdäki işleýän adamlar. Olar diňe halka hyzmat üçin alynan adamlary yani kömek etmän şey diýerler. Men şol bizim diplomatik ulgamyza geň görýän. Şuraş Medvedew. Bu turun kezzap.
Näme şular bir soğut, özüni oňur bilmeýän, halka garşy güreşýän, halka diňe ziýan edýän, halka diňe paýş sözler aýdýan diplomatlar niýeden tapýar? Näme inanýar bular? Näme işe alanyna şoň eline geçer ministr? Näme işle edýär? Niye edýär? Bolýa olar bir diýer, ýa narkoman, Serdar Narkuş. Näçe bir çıkışlar edýär. Bizim çıkışlarımız bütün dünya gurmaly görýär. Bu utanan oğlum şu zatdan. Çekin oğlum, düzden oğlum. Beter maskara bol, beter ýanky şular batış edilenine gelmeýärler, niýden gelýär? Ine şöýerden gelýär şol. Okullarını guturan studentler, iýlerini gaýdy bilenok, bilgileri ýok, bildi bilenoklar, Kazanyň samolyot gurjak diýdi, Kazanyň bildi aljak bolsaň 3, 4, 5, 6 hepde öňünden, 1 aý, 2 aý öňünden bilt ýok. A bular niýde? Dokumentleri ýok, düzükde, guturan wizasy tutarýar, o studentler näme bunlaryny görmeli? Näme iýmeli? Niýde ýatmaly? Hiç kim arada yok. Studentler öz aradalarında yani konsulatı jogap bermokda, telefon almokda. Birden alaydylar üstüne söýýärler. Gaýdyp can etmän. Men şondan diýen Türkmenistan döwleti ýok. Pikir etmän pasolstva bar. İçindäki 1000 adam bolsa-da, oturum bolsa-da top ýok, boş. Olaryň hiç netije ýok. Ýöne birden gahrman, hormatlanmayan, neşekeş, keza, maşennik, arkadan doğrulanış baran ýagdaýyna şular hemme edilmedi hyzmatlaryny halka şolary edýär. İşek ýaly, gul ýaly işler birden bir zat diýmedin, ýanky daýatna aýdaýmadyn ýa bir ýerden gep ýetämedin, men masaram beremedimler diýip ine hyzmat edýär. Diýmek, Türkmenistan döwleti ýok. Diýmek, bir iksan narkoman tohumyň döwleti bar. Eýýän parçalar esotry. Men kepin aýdam o parçalar şu bar otyn. Eýýän şular de facto gurdular şonu. Indi ýur facto galdy. Şoňa ýetirmän diýen. Şonu ýetirse men kanalymy ýapýan, men göreýän. Gymyllamasa kanal ýapýar, ýagdaýyna da görýän. Men öz garyndaşlarymy çykarmak bilmem. Şu ýaly ýagdaýlar gidip dur. Şoň üçin ine biz Türkmenistanyň köp taýda garaşýar, hökümetiniň köp taýda garaşýar. Hiç sap bolmaz. Diňe bizim özümize bagly, hemme. Bundan başga bir topar maglumatlar bar, ýöne onu aýtsaň aýdy bermeli. Ine 10-njy klas gutarýan Türkmenistanda okuwçylar entek okunup oturmakka, egzamenden tapşyrmakka eýen powestka almaýar. Näçip? Daýhanlar ýeten okşar, işek ýaly, gul ýaly işlemeli. Entek suw ýaly çaglar alýar. Entek özüňem okak gördüm, 10-njy, 11-nji klasda. Beden taýdan entek pes, günüň aşagynda. Vitamin ýemäni günüň aşagynda işle, sen ýa ölürsiň ýa bırak bolar. Helak bolar. Şu zatlary, şu çağlary gulup katawyndan daýhan ýaly işli günüň aşagynda ular kösäp, ol ýygylýan zatlaryň paxta, buğdoý satyp, pul görüp, iksan narkoman günüň görüp. Enatalar goraň çağlarynda tersap bolmaly. Meniň bir Gurbanulla soragym bar. Gurbanuly hormatlanmaýan gahrman däl, kezzap, maşennik arkada. Näçe sen halkyň we döwletiň puluny ogurlap, kezzapçylyk, maşençilik edýän. Siz näme? Şul halkyň milli lider dälmi? Siz şul halkyň arkadary dälmi? Ünsürim, Gurbanuly, siz arkada derejä galyp, ol kiçik ministriň edýän kezzapçylygy edip halky talap eder. Halk bilmez. Ay bilse de insin oturar dip. Bütün dünýä bilýär, biz ýetip dur şonu. Ine şu çykyşyny görüp durar, ýetip dur. Çykyşyndan soň hatlar gider. Pikir etmän. Ul projektor bar, utunan bolupmy şol hatlardan.
Utanaňyk köçe çykanlar, utanaňyk bir velayata baranlar. Adamlaryň ýüzlerine seyretmäni, hekimleriň, ýa-ni şoferlaryň, ahranyň hemmeleriň öňünde utanaňykmy? Utunç haya bolmady, kezzap, maşenik. O näme arkada bolýar? O kimiň arkada bolýar? Ine şuňa siz bir jogap berseňiz çykyşyňyzda, men dinläp, egerde maňa düşündirip bilseňiz, men öz çykyşymda aýdardym. Dogrudan şu kezzap däl, maşenik däl. Bul gutorum kezzap. Bul öz tohumynyň arkadagy. Türkmen halkyny degişli ýeri ýok. Şulardan haram maşgala döredip, haram tohum döredip, öz tohumunu haram edip halky faşist ýa gyryp ýördi. Men bundan beter halka jikme-jik detallar bilen düşünürüm. Inni men vitse-premierlere, ministrlere ýygnjak bolýar. Hormatlanmayan vitse-premierler ve ministrler. Halk tarapyndan ýigrenilýän adamlar. Siz bir sany narkomana gulluk edýär. Sizin aranızda da gowy adamlar bar. Halk sizi ýigrentedi. Halk näme sizi ýigrenýär? Aşagda işleyen adamlar para alıp sizeltip berýär. Şol aşagda işleyen adamlar halkymyzy kösäp, para aldyryp, şantaj edip, Allah, kanuny bozdurup, uludan pul alıp sizeltip. Halk o zatları düşünýär. Indi siz Haramulini ve Kaligulany gollap, şol gollagyňyzy duruzmaly. Sizin halka seretmeli. Näçe? Indi Kaligula imperiýasy Türkmenistanda ýykylyp otyr. Siz şoňa ünsürün. Egerde men diýenim ýalan bolsa, öz gözüňiz bar. Şopuruňyzdan, ýa-ni öýde hyzmat edýän adamyzdan, dogun galdaşyňyzdan soram, halk näme diýär? Näme otyr? Siz MHM işgärlerinden soň ikinji udarda bolýan adamlar. Haçanla halk Haramula ve Kaligula ve onuň ogly narkomana garşy ılgandan birinji liniýa, ýa-ni MHM'şikler taparlar bolar, ýeriň aşagy, öýlerine ýakyp. İkinji liniýa siz görler. Tapan ýerine sizi helak ederler. Maşgalaňyzy, çağalaňyzy ýakarlar, öýlerinizi ýakarlar. Sire sap bolun şundan. Geçin halkyň tarapyna. Halk üçin saýlanyp berilmeli, halka hyzmat edin. Bu imperiýa, Kaligulanyň imperiýasy ýykylypdy. Kaligulaň eýýän kellesi gitdi. Indi muny ýa içinde ofisiýerler öldürer, ýa halk şolary ýawa aldyr. Düşünmeli şol zatlarda. Eger düşünýän bolsaňyz, özüňiz şertler döredinde halka öz haklaryny gorumany mümkinçilikler berin. Ol konstitusiýanyň esasynda. Ol iksan narkoman dinläp, ol her sözünü döwletimiz, Türkmenistanymy diýip gurulýar. Şu döwletimiz, Türkmenistanymy diýende siz ýok içinde. Halkym ýok. Ýanyňdan çykarma. Şoň içinde samolyot bar gaçar ýaly. Samolyotda da belli ýerler bar. Şu samolyotun hemme baglagyny alyp bilmän soň, häzir samolyot gidip dur Türkiýe. Bize hemme maglumatlar bar. Türkiýede alýar şu maglumatlar. Bilip goýun. Bul gaçmak bilen. Halkym sizi soň gözlemek bilen. Öýleňizi ýakarlar. Maňa habarlar ýetdi, aýdyp durur. Biz Molotowy ýa-ni internetde öwrendik, Ukrainalar görkezdi. Şonu gördük. Biz hem ýasap başladyk. Ýatjak diýär şonuň öýlerini. Halis öllük diýär. Enese mesaj, özüňiz seredin. Yalan bolsa hiç etmän. Özüňiz analiz edin. Dogry bolsa da maşgalaňyz bar. Özüňiz bar. Siz hem halkdan çykan adamlar. Öz tohumuňyzy haram bolýan haramlygy bermedin. Açyk bir adam şeklinde giýmeli. O hormatly vatandaşlar, men ine şu ýetişim mutarýan, nesip bolsa biz bazar gün Kazak ilçhanaň öňünde Parijde protest edýär. Şu ýerde ýanwarda bir güne atylan adamlaryň ýa-ni derňegini halkara derňeg edip
halka yani Tokayev düşünürmeli. Biz öz solidarnostymyzy, öz yani dogunluk borcumuzy Gazak halkynyň önüne edýär, çykyş eder. Soň Gazak, Terjik, Kyrgyz we beýle halklar Türkmen pasolstanyň öňüne gelip bize kömek edip, biz Türkmen ilçihanyň öňünde bütün dünýä ýaradyp, jurnalistlere ýaradyp oturup, hemmelerine informasiýa berip, pasportlary ýöriten illegal ýagdaýda adamlara basyş etmek üçin uzatman, çalışman, saklap durup helak edýänleri üçin ýörite çykyşlar eder, hatlar, plakatlar bor we ýollary ýapyp bizim halkymyzy maşgalalaryny bozup, çağalaryny ýetim goýup, iksan narkoman Kaligula bilen onun ogly, kiçik Kaligula şu zatlar edýänlerini bütün dünýä ýaradyp. Kimde kim mümkinçiligi bolsa barın Paryja. Biz şöyle bol. Meniň habarlaşyp men size ýa adresi, bolup geçen ýerleri hemme danlary berin. Şoň üçin kim baryp gelýän bolsa biz garaşýar. Şuňla men öz geplerimi şuňy toýan, hormatly watandaşlar, seniň baryňyza jan halyklarynjy bilen azatlyk we adalet alyp edýän. Biz uwerinna ýeňişe baryp durýar. Ananam. Hiç zat üýtgän ok, murada boş gürüňe diýen habarymyz ýok zatda. Habarlaşan adamlar bilen gözüňiz ýeter. Şoň üçin her adam öz ýerine kiçik ädim etmeli. Näme edilýän bolsaň, montajyk bolsaň, bize montajyk gerek. Jurnalist bolsaň, bize jurnalist gerek. Ýazyjy bolsaň, bize ýazyjy gerek. Ýa goşgy edýän bolsaň, bize şahyr gerek. Yok men el hyzmatyny edýän bolsam, bize ulum gerek. Yok men hiç zat edilmemok, ýöne men aýda bir kiçik puljaga geçip berýän bolsam, ulum bize gerek. Bizim çykdyjlarymyz köp, uruşda, söwüşde, görüşde. Bize hemme kömekler gerek. Biz şu sistemany ýakyp, şuliksan narkoman jenaýaty çekip, hemme eden işler üçin adamlardan ardalyp, günne prokuratura bilen ýa-ni sudda, kadiýetlerde şoň işleri tirdilip, onan merkezde sentral telewizionyna bütün dünýä görkezip, şoňa jogap berer. Şoňa oşunjak bolsaňyz, ine gelin. Şoňla men öz efirimi mutarýan, seniň hemmeňize sag bolun ýa giýjäňiz rahat bolsun. Indiki duşuklara çevrilip, bizim kanalymyza ýazyp